Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Ali molla gowmyň, sag-aman otyrsyňmy? Oňat elhamdülillah siz nähili gowmy ýagdaýlar? Allah tagala köp şükür gowy. Gowmy içerileňiz? Oňat Hudaýa şükür. Ahun däde ýutuba ikimiziň bir gürrüňimiz goýupsyňyzda. Ha şu öňki bolan gürrüň goýdum. Ol aslynda munazara şekilinde däldi. Münazara diýip goýupsyňda biz aslynda o taýda münazara etmedikde sorag jogap alyşdyk dogry dälmi o taýda münazara diýibä ilki bilenä gelmedik. Men o taýda birleşip. Gürrüň çykdy şo barada neme etdi soňam saňada Aha delil getirip berjek diýdim geldi diýdim onsoň sen gelmedi diýdiň gürrüň näme etdi diýdiň eýle diýdiň onsoň aý menem Aý şu hormat sylag ahun dädä hormat sylag bilen diýdim şo gürrüňi goýaýyn diýdim. Indi Onsoň Ädijan. şo şo gürrüň bilen men şeýle goýdum welin siz bilen gürleşdimem welin. Indi ahun däde bir minut men sözümi kesmez çünki sorag bermäne men geldim siz jogap bermäne ilki men soragymy diýneýin. Onsoň indi Şu ýerde maňa aýtýarlar, sen niýe Amanulla ahundan niýe gaçyp ýörsüň, näme edip ýörsüň, deliliňem getireňok, kimden baran adamam sizden soraýar, ýene etýär, ana, ahun däden aldy diýýär, delilini getirmedi, ýene etmedi zat diýip, indi gürrüň çykýar-da, TikTokda bu gürrüňler ýaýrady. Hawa. Onsoň indi Şu ýerde En-Naziýat süresiniň bäşinji aýatynda Beýdawi tefsiri ruhlaryň iş etýändigini aýtýar diýdim-de. Onsoň siz-de aýtdyňyz, bir tefsir şony aýtýan bolsa diýdiň, 99 tefsir başga zat aýtýar. Şonuň üçin ony kabul edilmeýär. Kabul edilmeýär gyrada goýulýar diýdiň. Indi men bir tefsir aýtdym-da, şo wagt ýadyma düşen tefsiri aýdypdym. En-Naziýat süresiniň güýç neme ruhlaryň iş etýändigini Beýdawi tefsiri ýazýar. Onuň şerhi bolan Şehzade şerhi ýazýar. Onsoň tefsiri Azizi ýazýar. Tefsiri Ruhul Beýan ýazýar. Onsoň yzyndan-da tefsiri Hüseýni ýazýar. Indi şu Tefsirler indi hemmesi ýalňyşmy indi şi? Indi şolar ruhlaryň iş etýändigini aýdyp otyrda ine mysal üçin Sebe süresinde onunjy aýatynda jynlaryň we melekleriň ýagny perişdeleriň iş etýändigini aýtýar. Kuran habar berdi diýýäňde bizde ine En-Naziýat süresiniň on bäşinji aýat neme bäşinji aýatynda ruhlaryň-da iş etýändigini tefsir alymlary habar berýär bize. Indi siz tefsir alymlardan irad neme ýalňyş tapar ýaly siz o derejä-de ýetmedik. Indi şuňa näme jogap berersiňiz? Hadi molla wezde awala ol başdaky aýdan gürrüňiň men oňa munazyr diýip ýazamak. Men öz ýazmaklygymda behsi ilmi ýazdym. Ylmy behs ýazdym-da. Munazyra diýip men otada men ýazamak elbetde wideo dogurlaýanla Türkmenistan hatynda munazyra diýip ýazan bolsa ýazandyr ondan habarym ýok. Ýa ýutuba ýüklenende otada çyn ol ýutub meň elimde däl ýutub başga ol Türkiýedäki türkmen doganlarym kömekleşýä olaň üstüne men bir başdan aýak näme ýazypdyrsyň näme ýazansoň hatyňyzy awzyn okyp-da bilemak Men ýöne öz beren zadym şol ýazyň şyn diýip, ylmy behs behsi elmi ba mollaý Türkmenistany ylmy behs diýip ýazdym. Men ony munazyr diýip ýazamak, ýaz diýip hem aýdamak. Eger elbetde ýutubyň etek ýazgysynda ýa wideo ýazgysynda ýazylan bolsa, ondan meň habarym ýok. Bula bir gürrüň. Ikilenjiden-de şonuň üçin şu tada sen gitdi men Soň gelmedi diýdim-da, şol o sorag-da näme özi bir adat ýüzünden ediljek sorag-da ol. Şol şo tada sen geljek diýip gitdiň. Soram haýsy bir öz ýagşy niýetiň derekli sen gelmediň. O men-de gelmedi diýip aýtdym. Men saňa gaçdy-da diýemak, ýa başga bir zat-da diýip aýdanym men beýle bir zat diýemak we saňa bihormatçylyk beýle men edemak diňe gelmeli boldy men aýdan sagadyma kararyma geldim, gelmedi diýdim. Öz maslahaty öz elinde diýen gürrüňi aýtdym. Soň mollamyz-da hulasa ondan-mundan eşiden zadyny, öz okan zatlaryny orta oklapdy. Men başardygyma görä, Kurana görä, sünnete görä. Şo suratynda Hanefi mezhepde men şoňa ýekan-ýekan aýdyp berdim. O soram ol galan gürrüň hakynda näme diýjegimi bilmän men soram soram gelermi diýdi. Ýöne ertiri gelmeli boldy şo. Şoň ertisi garar goýduk sagat sekizde şol şon ýaňky live gije bolýar umuman gije bolanda ertir men suratynda delillimi alyp geljek diýen gürrüňi aýdyp suratynda gelmeli boldy emma gynansakda gelmän galdy. Suratynda gelmeli bolma gynansakda gelmän galdy. Suratynda gelmeli bolma gynansakda gelmän galdy. Onsoň bula bir gürrüň, onsoň ýene-de bir gürrüň bar, ki ýaňky bähseň hakynda şi seň aýdan gürrüňleň hakynda sen ýaly eken, ýene şu öňki gürrüňi yzarlaýaňda, ozi ştada biz öz düzgünimiz barda, men elhamdülillah usuly fykhy okydym, O usul şaşy menzurym dä. Usul şaşy-da özi nowunda usuly fykh. O şo suratynda ýaňky ol başyky usul kitapdyr iki ortada bar öz ahun bolsa okydylýar Nurul Enwar. Ony men öz hetdimde ussatdan ders bermeklige barmaly ýerinde okydyk. Ýöne ondan göňde Allatagala towfyk berdi men usuly ifta okydym. Ahunçylykdan göňde biz iki ýyl ahunçylykdan göňde Fetwa bermekligiň ýoluny öwretdiler. Şonda usuly ifta okydyk biz. Ýagny fetwa bermegiň bir usuly bar. Fetwa bermekligiň usulynda bize barahym henefi mezhebiň fykhy ýaraýar. Falan kitapda, falan tefsirde ol ýalňyşypdyrmy, ol ýalňyşmapdyrmy? Muňa meňzeş gürrüňler şu atamana Hedaýa bar. Hedaýa fykhy kitabymyz biziň. Şu şu zady barahym ýaňky bi Şygalaň etýän sygasy bar, hop olar öz tertibinde şony halal bilýärler, biz haram bilýäs. Şu tada şol Allam Merginaýy rahmetullahi aleý, Ymam Malik rahmetullahi aleý şeý diýipdir diýe. Hop şu tada Maliki mezhep şol dört mezhepde haram zat. Näme diýmeli? Şol Allam Merginani sahibi Hedaýa şeý diýipdir. Kabul edilýär, ýok, muňa teferrudat diýilýär. Ehtiram bilen kenara goýulýar. Ýa Şerh Agaid Nesefide Allama Teftazani rahmetullahi aleý biziň dört däne halyfamyz bar. Dört däne halyfa Syddyk, Faruk, Zünnureýn, Ali karramallahu weçhehu. Şu dörtsüniň derejesi öz ýagny ähli sünnetde bir, iki, üç, dört diýip, ýagny her haýsynyň derejesine görä şulara erziş berilýär. Ýagny dörtüsi deňe deň däl. Syddygyň makamy, ondan soňra Farugyň makamy, soňra Hezreti Osmanyň makamy, soňra Hezreti Aliň makamy gögde diýip aýdylýar. Emma sahabe ýaňky Şerh Akaid Nesefi Hezreti Älini Hezreti Osmana öňe çekipdir. Bolsa bolsun biziň akyda kitabymyz. Emma şo kep bütin ähli sünnete görä dä, şoňa ýalňyşypdyr, palan edipdir diýip gyk çigirlik bermeýär. Ulamany kenara goýupdyrlar. O şoňa meňzeş bar ahym tefsirde-de sen inäle kem sen tefsiri Azizi diýýäniň inäle kem meň arkamda bar tefsiri Aziziň külen başdan ýa iki jildi bar. Hop tefsiri Aziziň hakynda ýaňky Molana Mufti Mehmet Taki Osmani rahmetullahi aleý şu usul iftasynda şoň hakynda aýtýar ki şuň içindäki ýazylan zatlaň hemmesi diňe şo ýazypdyr diýipdir bolmaýar diýipdir. O şonuň suratynda sen Ruhul Beýan diýýäň. Ruhul Beýan Hanefi mezhebiň öz mufessirleriniň biri. Allam Hakky rahmetullahi aleý öz jaýgasynda nowunda kabul edilýän adam. Emma eden hatasy hal eken Sure-i Jyny baryp okysaň, Sure-i Jynda o tada we enne minnel muslimun we minnel kasitun diýýär-de. Ýagny şu jynlaň dilinden Hudaý Tagala bizlerden musulmanlar-da bar, bizden kasyt-da bar. Ýagny dogry ýoldan çykan diýip aýtdygy. O şonda Hezreti Aişe razyýallahu anha şo şo kasytuna salyp goýupdyr. Näme etmeli? Allam hakyny ýamanlaýlymy? Ýok. 1001 däne täwil bilen, sylag bilen kenara goýulýar. Tefsir Huseýni diýip duran har eken. Göňde dur. Ha, Tefsir Huseýnide de ýene-de bir gürrüň bar. Ony da kabul edeýinmi? Tefsir Huseýnide ýene eken o ýaňky iki däne perişde bar, Harut we Marut. Wa ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innema nahnu fitnetun fela tekfur hakynda-da Sahabe Tefsiri Huseýni şol iki däne perişde nauzubilla gelipdirler, zyna edipdirler, falan edipdirler. Halinki şol dogry öz sebit-de getirýär, emma muhakkyk Hanefi mezhebiň ulamalary Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh adamlar Maariful Kuranda şo dessan bärden bejerilen diýýär, gyraga goýulýar. O zaman aýtjak sözüň gysgasy, biz ýagny wagty keşaf haýsy tefsirde bir zatda bir zat görýäs, öz mezhebimizdäki, fykymyzdaky bazarda tersmi, Oňam tersi zat kenara goýulma bolýar. Sen şu wagt şu aýtýan tefsiriň zadyň awala şony. Bir kep gelýärdi aňyrdan, mümkin bolsa ýormaly. Ýormaly bolsa-da, inälekem, taňrysyz ýerik başy gymyldamaz diýýär. Perişdeler Allatagalaň tarapyndan iş etýänligine hiç bir şek ýok. Hop, sen şuň gapdalyndan ruhlary-da saljak bolýaň muny. Gel ruhlar-da bir gelsin seň aýdyşyňa görä. Hop, perişdeler ýa la ýa'sunallaha ma amarahum. Allatagalaň emrine görä etýärler. Hudaý sen tersini etmeýärler. We ýef'aluna ma ýu'merun. Näme emr edilse şony etýän bolsa, ruhlar näme bolsa, ruhlar-da şo dereje diýip goýmaly bolsak, eger şony täwil edip kabul etmeli bolsak, hop, şu wagt perişdeler bar, biz perişdeleri çagyrýasmy? Ýok, perişdeleri çagyrmaýas. Iki däne kiraman kätibin, sylagly perişde. Mundan başga hadysda syrahadan gelibili, her adamyň daşynda 360 däne perişde bar diýýär. On birinji aýat Sureýe Ra'dda Lehu ynsan üçin muakkibadun tagyp külenjeler bar, ýagny şony ökjeleşýänler bar, min beýni ýedihi öňünden we min halfihi yzyndan ynsanyň daş-töweregi perişde bar, Kuranda gelegli ýahfazunehu min emrillah Allah Tagalaň emrine ynsany goraýarlar diýýär. Hop perişdeleri Hudaý Tagala özi goýupdyr gorymadan üçin men perişdelere sygynmaýan näme diýip, çünki perişdeleriň elinde hiç zat ýok. Alemi gaýypda hemme emr Allah Tagalaňky. Hiç kimde ygtyýar ýok. Ruhlar hem eger gelip bir etmeli hem bolsa kişi tefsir, bitin tefsirlere bara hem şu suratynda 199 beýlälin, biri beýlälin aşyň. Şuny eger kabul hem etmeli bolsa diýýän seň aýdyşyňa görä. Ýene-de Hudaý Tagalaň emrine gözleşýär. Biz Hudaý Tagala sygynaýly, Hudaý Tagala ýalbaraýly, o kimi iberse iberer. Oňşa zadyň sözüň gysgasy göze. Gysgaldaýyn sözümi, şu aýdylýan tefsir Sure En-Naziatyň şo taýda Fel-Mudebbirati emrasynda teferrut şi, teferrut diýip kabul edilýär, oňam Henefi mezhebi fykhyna ters-da. Şu taýda muň üstüne sen mundan edafa gürrüň edip durma, Elijan, mundan bize çörek çykmaýar ýani. Hop. Evet, ahunda ine şi bir gibi rahmetullah taala aleyh öz kitabynda ýazýar-da, Bezzaziýe fetwa kitabynda-da ruhlaryň çagyrmak, ýagny ruhlaryň bardygy hazyr we nazyry gaýypdyr diýip, ýagny gürrüňinde aýtýar. Şony diýýär, näme üçin diýýär Bezzaziýe fetwa kitabynda şony şoňa Küfürdir diýip ýazdy diýip soralanda şony açyklap berýär şo Bezaziýa fetwa kitabyndakyny. Şo wagyt diýýär jahyl tasawwufçylar diýýär biziň diýýär ustadymyz hazyr we nazyr diýip aýdardylar diýýär. Şoň öňüni almak üçin diýýär şoňa diýýär küfürdir diýip ýazdylar diýip bir gibi açyklap berýär şony. Alijan öde. Soň ahun däde özüňizem ine aýtýaňyz seret türkmen sähranyň ine sözüň gysga men indi şu gürrüňi ýapjak. Sözüň gysga ýeri, Türkmen sähranyň ulamalary bir ýana, siziň özüňiz bir ýana. Şoň üçin menem sizi hormat-sylag bilen kenarda goýýan. Hop, wada. Hakyňyzy helal Haýyş etýän, ediň, wada. men-de hakymy helal etýän. Wada, haýyş etýän, wada, sen şu aýtýan gürrüňi awwal aýtdyň. Seň aýtýanyňda şo geçen bölekde-de men jogap berdim. Bula bir gürrüň, ikilenjende, Türkmen sährada men bilen hem akyda diňe men däl. Türkmenistanda men bilen hemagyda köp ulama bar. Ýöne men bir zat aýtsam olara bir bihormatçylyk ýalak boljak. Adyndan, abraýyndan, mugyýetyndan, şahsyýetyndan, iliň arasynda sylagyndan geçip-de orta gelip çykýan az. Ýogsam biz bilen hempikir, hemagyda beter kän dogrusy. Sen olary tanaýaň-a. Hatda sen şu wagt bar, biz öz şol öz elinde okaýan ussadym bar, öz elinde okaýan ussadym bar. Ussadym bolsa bolsun. Emma bidgata amal etýär. Bidgat etýär. Men kimligim, men-ä şoň ussasy, şägirdi. Men şol hemme gyzy hem fikir. Emma bidgaty aýyrmaklykda türkmen ilaty ahullaryň arasynda biz bilen ussady başga nagt ulamalaryň arasynda bir tafawut räý bar, diňe birçe zat. O-da näme? Men-ä diýen aga, bi hiç bilen goşulyşmaly däl, dim-dik durmaly, gelen geler, giden gider diýen. Emma ussatlar näme diýerler? Bula, aý, ýuwaş-ýuwaş, ýuwaş-ýuwaş diýip şeýdip gezip ýörler. Ozam sen o taýdan sen ol aýtýan kefiňki Türkmenistanyň hemmesi bir ýerik, men bir ýerik, gardaş sen muň hakynda ýalňyşýarsyň. Sen meni gyraga goýjak bolýarsyň, men oň hakynda hiç höküm gürrüňim ýok. 1001 adam Amanullah ony gyraga goýupdyr. Men Allah Tagalaň ýanynda gyraga goýulmaýyn diýip Hudaý üçin ortak geldim. Emma şu aýtýan kefiň 99% däl, 100% ýalňyş. Men bilen hem pikir hem akyda Türkmenistanda köp ulamalar bar. Şu ýaşap gelen öz şährimiň öz içindede. Şu taýda-da bar ahim hulasa degdimde gaçdymda ogryn çalak ahun bolsun salamlar samanlahun gaýrat edeweri hulasa şu formlakda bize ýagdaýymyz ýüze çykyp bilmeýän diýenler-de bar ahun özde. Sen ol aýtýan kepiň ýalňyş gardaş. Seret, ahun däde ine seret. Ine şu ýerde ine mysal üçin Türkmen sahrada kümmetde Abduljepbar ahun ýagny onuň-da şägirtleri ýagny Abdurahman ahun Rahmani bar onsoň başga-da Ahmet ahun Gurbanpur bar onuň-da şägirtleri bar. Näme üçin şolarda şu zady aýtýardy siz gelýäňizde ýörite Şolaryň garşyna ýagny gidip barýan ýoly şuň ýalňyş diýip aýtýaňyz. Indi başga ulamalar indi biziň tanaýan ulamalarymyz dogrudyr tanamaýanlarymyz kändir. Ony Allah bilýär. Onsoň onuň üçin bizem ine şo ýörite ine mysal üçin Abduljepbar ahunyň şoňda şägirdi Abdurahman Jelal kary. Dawud ahun Rahmany. Jelal kary. Şoň-da nemesinde bar. Şo ölüleriň ýagny neme barasynda. Şoň wagzy-da bar. Onsoň Gurban Ahmet ahun Gurbanpuryň-da şo hakda bu türi size garşy-da reddiýeler bar. Ýagny men siziň aýbyňyzy gözlemek däl. Men bu taýyk näme üçin geldim? Bir bir maksadym-da siz ustadymyz Jelal ahun Tagsyryň bir suratyny goýupsyňda şony ile aýbyny açýaň. Aýyp açmak birine zarar bermek masgaralamak dinde ýok zat. Dinde ýok zat ilki özüň etýäň. Onsoň ikinjidenem maňa bir siziň şägirtleriňizden biri ýazdy. Näme diýdi? Amanulla ahuna degme diýdi, bizde seň ussadyňa degemzok diýdi. Bolýar diýdim, şodur, şondan soňam men size degmek hiç hili siz bilen alakam ýok boldy. Geçen gezekde size gelip gaýtyn kömek etdim, gaýtyn okap berdim, ýene edip berdim, ýöne indi şu ýerde siz şony goýanyňyz üçin men-de size aýtdym, şony şu zady aýdan şu etýäniň ýalňyş, näme üçin ahun-mollalaryň, musulmanlaryň aýbynyň yzynda sen? Hop. Näme üçin? Alijan, ejaza berýäňmi indi kepläýin indi. Üç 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 däne gürrüň aýtdyň, Alijan göze. Awala sen diýýäň-da, şol Ahmet han Guranpur tagsyrdyr. Bu taýda Mustafa hun ýolma inim sary bar. Ohm şol Dawud ahun Rahmani tagsyr bar. Jelal Kary tagsyr bar. Sen nä şolara garşy çykýaň diýýän-da. Göze, gardaşym, sen marahym hakykat haldan habaryň ýok. Şylaň öňünçä özi başladyla. Ahmet han Guranpur tagsyr özi meň adymy tutup syrahatan ses ýaýratdyla fezaýy mejazyda. Dawut ahun Rahmany özi toýda syrahatan falan falan diýip gepleýşini adam aňlaýada özi şeýle özi beýle özi beýle diýip özi öwe geldi. Mustafa ahun, inim, Sary kimin inim bolsun, Ýolma taýpasynyň iň ýakynjak gardaşlarynyň biri. Özi at tutup, özi fezaýy mejazyda beýle şey ýaýramakdan sebäp boldy. Jelal kary tagsyr-da şoforym. Onsoň gardaşym oze, öwünçä men başlamak. Ony munda aýdaýyn oze, ola aýdanda diýende diňe Jelal kary bihormatçylyk etmedi maňa. Galanlary aslan şeýle bir bihormatçylyk etýärler, şeýle bihormatçylyk etýärler, emma men olaň adyny tagsyrsyz ahunsyz tutmadym. Ozal şo taýdan seň bu aýtýan gürrüňiňki Tegin ahun tagsyr bolsun, Gurban pur bolsun, tagsyr bolsun, Dawut ahun Rahmany tagsyr, şulaň biz adyny tutup sylag bilen kepledik, sen habaryň ýok, öňçä özleri at tutdular, Biz menden at tutdylar, ýa menden at tutmasa biziň jamaatymyzdan at tutdylar. Şu suratynda şeýle bir gaty-gaty ýamanladylar, sögdüler, obadan çykarmaly eden şola, iňlisiň jasusy eden şola, ýene bir zat eden şola, din satan biz etdi. Biz bolsam şolara garşy çykyp sylag, hormat bilen biz jogap berdik. Muň hakynda ýalňyşýarsyň. Ikilenjiden öwez-ä, men başlamak, Özleri başladyla. Men sadaja diniň gürrüňini etjek. Şu günde men kime jawabyýa gurýan? Hiç kime jawabyýa guramak. Ýaňda hanefi mezhep bolup hanefi mezhebe ters durýarlar diýip başladym. Hiç kim adyny tutjak ýa diýdim. Wideosyny getirjek diýdim, ýöne sesini degişdirjek, häkiniň kökejek sesini eşitdirjek. O-da näme üçin? Bir aýdylan kep çyndan balygyny bilsinler diýdim. Näme şo at tutmaýan? Çünki indi bular at tutmaýarlar. Awwal özleri at tutdylar. Bu gürrüňden geçeýin. Hezret bu aýtýan gürrüňki men başlan welin munyň ýalňyş. Ikilenjiden öweze Alijan Molla Ali. Aýyp açmaklyk öweze aýyp açmaklyk. Kimiň aýbyny açmaly däl. Bir welin mesele şahsy. Men dostlamma, obaçylamma, hemsaýalamma. Daş töwereginde biri arak içip gezipýär, biri zyna edip gezipýär, biri ýene bir zat gezipýär. Etýän işi diňe özüniňki. Emma halka bir zereri ýok. Ol adamyň aýbyny açmak dogry däl. Ol adamyň diňe özüne nesihat bermeli, özüne haýyr-haýyr etmeli, özüne gowulyk etmeli. Emma bir adam bar, halkyň başyna külä geýdirýär. Halkyň hakyny iýenden. Onuň-munuň namysyny fesada çekýänden, ony-muny teleki ýola çekýänden, şoňa meňzeş ýa ähli bedgat bolup, bedgaty oňa-muňa ýaýradyp sünneti bedgat diýip milletiň alyp düşündirýänlerden şulaň hakynda iki däne adres bereýin, barda gözle aga, sen ählinde fezaýy mejazyly internet üstünden menden habarlaşýan oglan, gel öňa adreslerini bereýin, meklebini bereýin, a Allama Ymamy Gazzaly rahmetullahi aleýh. Şafii mezhebiň alymy. Şoň bir ahlagy gürrüň, bu fykhy gürrüňde däl. Fykdan aýdyp bereýin inşallah. Fykhy gürrüňde däl, ahlagy gürrüň. Allama Ymam Gazaly rahmetullahi aleýh Ihýa ulumuddinde alty neferiň yzyndan gürrüň etseň bolýar diýipdir. We eýnen şuňa, eýnen şu gürrüňi Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýh Ýagny Tefsir Maryful Kuranda ol Sure Hujuratyň Barah şu suratyň şu aýatynda Ve la tejessessu ve la ýagtab ba'dukum ba'da aýny şu taýda şu alty däne gürrüň getiripdir ki kimiň kimiň yzyndan gürrüň etseň bolýar ki şu gyýbat bolmasyn ki şoň biri kim biri ki ähli bedgat milletiň arasynda bedgat ýaýratýar millete şerigatda ýok zat sogap diýip düşündirýär şoň yzyndan aýtsaň bolýar diýipdir Indi-de bar Reddul Muhtara. Munda soran saňa özüňe bereýin. Reddul Muhtarda Allama Şafi Şami rahmetullahi näme diýýär? Mined-dini keşfus sidri an kulli käzib diýipdir. Şu-da diýanatdan diýipdir. Bir adam ýalandan şerigatda ýok zady bar edip, bar zady ýok edip, millete şu form gürrüň edip gezipýär. Şu-da diýanatdan näme? Keşfus sidri an kulli käzib. Şu ýalançyň perdesini ýyrtmaly diýipdir. Wan kulli bid'iýin ata bil ajaýib, ähli bedgatyky bedgatlaryny ýöredip, ýok ýok geň zatlary getirip, etikat taýdan, amal taýdan millete ýok zatlar bar diýip düşündirýär, bar zatlar ýok şuny düşündirýär, şolaň perdesini ýyrtmaly, ýöne hakykatyny belli etmeli şolaň diýipdir. Welewla rijalun mu'minuna lehuddimet, çyn hudaýlykly adamlar bolmasa şon ýalak adamlaň öňünde, lehuddimet sewami'u dinillahi min kulli janib, Allah Tagalaň dini dargap gider diýýär. Otam şu taýdan aýtjak bolýanym, seň aýtýan gürrüňiňki, men olaň hakynda aýdamda gybat bolsun, aýyp-yzarlama bolsun, ýok gardaş, awala aýan haýt başlaýdan muny özleri başladylar, aňrybaş töhmet bilen, bihormatçylyk bilen, biedepçilik bilen başladylar. Ikilenjiden-de, diýanat ugrunda wagty gelýär bir adam diýanatyň ugrunda henefi mezhep men diýip haram äkli meger siziň ussatlaryňyz halal etmedimi? Meger Teňňe ahun tagsyryň öz wideosynda ýokmy, heleýle bilen üstünden pul seçip durla, heleýle gelip elinden ogşap durla. O şuňa meňzeş özleri edip durla. Ýa hamana Jelal kary tagsyr şu wagt inälekem bütin Türkmenistanyň adamlary nagadarlary şoňa aýtýan kepleri dogrumyka diýip Jelaljan Jelaljan Jelaljanyň dogry hany mährem hany namährem arada perde ýok zat ýok şform palan palanjakem saňa salam diýip arkalaşyp jak jak gülüşip Gürrüň edip otyrlar. Siz dogry şerigata ters zady millet din diýip düşünip dur. Biz olaň garşysynda sükut etmekligimiz näme bolýar? Biz ahun molla günähi görüp durun keplemesizligiň özi şoň täýidi da. Onsoň aýtjak bolýanym bu aýtýan gürrüňiň-de gaty ýalňyş. Bu tarda munýalak adamlaň yzynda biz täze men sylag hormat bilen aýtýan. Onda näme diýip ussatlarymdan edep öwrenelim edebim şo. Ussatlar maňa şuny öwretdiler ke sen garşyň bilen kepleşeňde bir forum kepleş ki duşman-da bolsa takat etsin seniň gulak asmaklyga diýdi. Bu-da Kuranda Hudaý Taala Ferowna barahim Ferawn diýipdir-da, Garuny-da Garun diýipdir. Ferownyň ady däl kim o Ferowna bir lakap berdi. Oňa aýtjak bolýanym, sen bu duýgyň ki, biz olaň aýbyny açýan bolaýly, hä, aýbyny açýas, emma şerigatyň hokmuna görä açýas, sylag-hormat bilen açýas aslakda. Emma siziň ussatlaryňyz bihormatçylyk etýän şola, biedepçilik etýän şola. Ýagny aslan bar-ýok urýan töhmetler şola. Men her ki gürrüň täzelemejek bolýan bilýäňmi? Ýogsam goýup başaraýyn ýa başladym. Soňky sözüňde bir ejaza ber men soňky sözüňe jogap bereýin. O şägirdiň Maňa sen meň ustadymdan kepleme diýip aýtdy. Men-de bolýa diýip sen kim goýar etdiň. Gardaş göze, sen goýduň, men-de goýdum-da. Arada düşünişdik-da. Sen eger awwal özüme ýekeligime gelip Amanlahun, bu näjile bolýa, o näjile bolýa diýip awwaldan düşünişen bolsak, sen-de ýaýratmadyk bolsaň, men näme, näme bu türkmen bir zat bolsa näme men dälim barmy meger. Saňa bir kinäm barmy meger seň agzyňa keplär ýaly. Özüň keplediň. Men-de kepledim. Sen goýduň, men-de goýdum dogrusy. Goý, özüňiz başlaýaňyz Gurbanguly. Hop, näme diýýäň Alijan? Aýtjaksyň aýda. Men bagyşla-ha, sorag-jogap diýip geldim-ha men. Men sorag-jogap diýip geldim. Men şu ine sagat şo dokuzdan geçdi sada. Ýok, seret indi maňa-da millet. Ýok indi maňada millet diýe millet aýtýada aý sen ýa şoňa neme getirip bilmediň näme etmediň ana sen nämäň çykdy onyň çykdy bunyň çykdy diýip gürrüň ulalyp barýada indi şoň üçin hem göni özüň bilen düşünşeýin diýip geldim. Men bilen düşünşek bolsaň wada Alijan wada men bilen düşünşek bolsaň men Hanefi mezhep Hanefi mezhebiň wada men men bilen düşünşek bolsaň Hanefi mezhebiň fykyndan gel. Mende gürrüň ýok. Mofta bihi kowlla bar mezhepde. Boldy ine Hanafi mezhebi fykhdan geljegini bir munça ahun däldir. Seret bir zenany bilen bir erkegiň ýekelikde bir öýde ikiçäk galmasy dogry däl. Dogry dälmi? Onsoň fykyh kitapda gelýär salamlaşma bahsinde gelýär. Ýagny haýsy kitapda ýadyma düşenok Hanafi mezhebinde eger bir zenana diýýär bir erkekden diýýär Zerur ýagdaýda, ýagny işini bitirjek ýagdaýda gürleşmesi dogrudyr diýýär, jaýyzdyr diýýär. Ýagny şähwet bilen däl, diňe işini bitirmeden dolaýy, ýagny işini bitirmeden üçürin gürleşmesi jaýyzdyr diýýär. Indi fetwa kitap rugsat berip otyr, sizde dogry däl diýip otyrsyňyz. Bu nähili bolýar? Hak bir aýda açyklap berseňiz. Berekella. Wada Ahkamul Kuran bar. Bir gözläýin nirde şu Ahkamul Kuranym meň. Yzyn bir gözläýin. Ahkamul Kuran bar. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý, Eş-Şefii Tami rahmetullahi aleýiň şägirdi, Ahkamul Kuran diýip, fykhy taýdan şuň hakynda, hijabyň hakynda gürrüň edipdir. Jüdägäni bir risalasy bar, hijabyň hakynda. Sen şu aýtýan gürrüň şo taýda gelýär. Zenana bilen, başga zenana bilen zerurat, zerurat ýüzünden, zerurat diýenleri näme? O-da iki däne gürrüň bar. Bir ehtiýaç bar, bir zerurat bar. Ehtiýaç diýenleri näme? Indi geregim bar-da, lokan gasyr geregim bar, on däne maşynym bolasy gelýär, palan bolasy, muňa ehtiýaç diýilýär. Zerurat diýenleri näme? Çäresiz, çäre ýok. Şu bolmasa bolmaýar. Şu zenanaň dükdüre gitmekde bir zerurat bolýar. Zenanaň suratyny barahyn bir öýünde erkegi ýok bolsa, bazara gidip haryt etmekde bir zerurat bolýar. Şu zerurat bolan ýerde zenana kepleşjek bolsa hä, hejaby bar, hejaby, dükana gitýär hamana ýa gapyň yzynda bir gapydan adam gelýär, ýa aýfondan adam gelýär, ýa telefondan adam gelýär, kepleşmeli bolsa, Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýh Maryful Kuranda şony açyk aýdypdyr şo zada. Näme diýýär? Ýa elini agzynyň öňünde goýar diýýär. Ýaş suraty sesini üýtgeder diýýär. Onda nirde çykarypdyr? Ýigrimi ikilenji para. Ýigrimi ikilenji paraň başjagazynda Allah tebarek we taala zenanalara, o-da pygambaryň zenanalaryna, Ýa nisäen-nebi, eý pygambaryň zenanalary, lestunne keahadin minen-nisa, siz başga heleýler ýalak däl diýipdir. In ittakaýtunne, eger Hudaýdan gorkýan bolsaňyz, fela tahda'ne bil-kawl, Başga heleýler bilen, başga erkekler bilen mylaýym kepleşmäň, näme bolar? Feýetme'allezî fî kalbihi maraz, ýüreginde meriçilik bar erkek adam sizden Hudaý saklasyn, temäkim bolar diýipdir. Göwni size gider diýipdir. Ol ştada Mufti Imam Şefi Osmany rahmetullahi aleýh şuň üstünde gürrüň edip, zeruret bolan ýerinde şon ýalak erkek bilen heleýiň gürrüň etmekligi sesini ýütgeder, arada baran perde bolar, ýa hejabyny raýat eder, geler, dükandan harydyny eder. Emma Jelal Kary tagsyryň ýanyna barmaklygyň ýanyna näme zerurat bar? Gürrüňini eşitjekmi? Hany aradaky perde? Ara perde çeksin, näme diýip şah-bu-şah heleýli bilen kepleşýär? Aslan, näme diýip şol bet hejap heleýle barýar ýanyna, şola bilen bile oturyp äkit çekýär? Meger äkit çekdirmeklik haram dälmi? Äkit çekdirmeklik şynasnama, güzernama, kam, ýaňky näme oň ady, kimlik, paseport, şunýalak bir mejbur bolan ýerinde ejaza bar. Näinki milletiň namysy bilen durup oýun şuna äkit çekdirýär. Ol nirde zerurat bolup başarar heý. Helele barýa, şahba-şah otyrlar. Hatyja gelnejem palan-palan diýip gürrüň edip otyr. Şu zeruratmy aýdaş? Evet, ahun däde ine fykykda gelýär-de ine mysal üçin hakykatdan hem ine bir suraty çykarmak ýagny çekmek ýagny surat heýkel ýasamak zat etmek bu dogry däl bu gürrüň ýagny şoňa hakaret etmek üçin ýa-da şoňa Hormat sylag edip ybadat etmek üçin niýeti bolsa, bul eýýäm haram diýip bolýar. Onsoň indi diýjek bolýan zadym, siz iki gün mundan öň öz neme profiliňizde paýlaşypsyňyz, ýagny Baýram diýilýäniň nemesinden alyp özüňiz stori diýýäňizde stori goýupsyňyz. Indi mende siziň öz şägirdiňize. aýdyşyny men kabul etdim. Näme üçin? Adam şekilli haýyş etdi. Biziň diýdi, ustadymyza degme diýdi, biz-de siziň ustadyňyza degmäli diýdi. Indi şunluk bilenem menem aýtýan, meň ustadym Jelal Kary sizden uly haýyş, şoň hakynda hiç bir erbet zat aýtma. Näme üçin? Çünki Allatagalany, pygamberimizi tanadyp, Türkmenistana pygamberimizi tanatmasynyň hormatyna. Ol-a bir. Näçe adam binamaz gezip gördi, dinden zatdan habarsyzdy. Şoň hormatyna iki. Oň daşyndan size bihormaty etmedi, dogry dälmi? Ýöne siz bihormaty şoňa etmäňiz gelşiksiz. Ahun bolup oturan. Şoň üçin Jelal Kary hakda siziň hiç bir zat aýtmagyňyzy bizem halamzok, başgalar-da halanok. Çünki Allatagalany pygamberi tanadanynyň hormatyna şu işi goýmagyňyz gowy siziň. Alijan gulak söze suratyň hakynda Türkmen särede oturşyldy. Sen oparym ýormaklygyňyz ki falanjylar ota falanjylar dogry gardaş Mejmei Fykhy Türkmen sährada oturşyldy, şu äkliň hakynda gürrüň edildi. Şu Ýarmäde ahun tagsyrdyr, Jelal karydyr, ýene bir tagsyrdyr, şular ýeke äki çekdirýärler, oň öz äkidini şeş-şeýle eltip öňünde goýupdy, haý oňa-da ýyljaryp gülmekligi şulaň haramlygynda ýarym-ýa şek ýok. Kime fetwasy gerek bolsa-da, Türkmenistan hatynda men köp zatlar ýazyp çykardym, ibereýin. Bula bir gürrüň. Ikilenjiden öweze Jelal kary meň hakymda kepledi, sen habaryň ýokda. Sen aňyrsyndan habaryň ýok şu gürrüňiň. Muň sende nagadar gürrüň boldy. Ýöne şägirtlerine öwez alýarlar. Hatda Jepbar ahun Niknahat tagsyryň özi maňa zeň urdy. Sen şeýle şeýle şu gürrüňi goýasaň diýdi, mende tagsyr diýdim. Men-ä başlamak diýdim. Özüne nälekem Molla Omar diýip bir däne bar ahym. Gadym ýaňky ol näme Toýgulja ahun tagsyryň ogly bardy. Şoň ogly şo taýda okaýar, menem başlamak tagsyr diýdim. Seň şägirdiň başlat diýdim. Siziň üstüňizden geldi diýdim. Bir çeki, bir çişe-de tagsyr diýdim. Jepar ahun nä tagsyryň özüne aýtdym men. Bir çişe-de diýdim. Şägirdiň gelsin diýdim. Şeýle şeýle men Aman ahun hakynda kep berdim. Bagyşla diýip aýtsyn diýdim. Meň gürrüňim ýok diýdim. Etmedi-le, men-de yzyny tutdum. Pesegöze, özüňiz başlamasaňyz, mende gürrüň ýok. Şu wagt men Jelal han hakynda gürrüň berýänmi? Indi gürrüň beremek. Emma özleri bir zat edip durlar, diýip durlar. Bu dawam bardan dawam bar bilýäňmi? Dawam bolsa soralyp durka, men hiç wagtda basyr-busyr gürrüňim ýok. Bu goşa taýdan mana bu gürrüňi sen-de ters düşünme. Öwşe özüňiziňki başlaýarlar, özüňiz ýetýärler. Bizem çärämiz hökür gürrüň berýäs. Soňram dowazda Kepleme diýýäňda gardaş öde menden soralsa men jogap berýän. Her kim bolsa maňa fark etmeýär. Soramasalar mende gürrüň. Häzir gep gepleýäň. Ejaza ber öde. Soralamda öde. Alijan. Alijan öde. Keplämde-de bihormatçylyk edeme aga öde. Jelal Kaýdy meni soraýarlar inälekem öde. Jelal Kaýdyň öz ýazan kitaplary meň ýanymda bar. Inälekem şu üç bölek ýazan öz kitaby şo. Nälekem şi Jelal Kalyň ýazan kitaplary şi Kim geldiň aşagyna ýazypdyr nälekem Jepbar ahun Niknahat tagsyryň eliniň aşagyna ýazypdyr. Şunda açyk özi aýada bir barmaly diýen özi. Şu suratynda aýaty üç gün tutmaly diýen özi. Türkmen il arasyndaky aý gyrky ýüzüş pişirip berip durlar ahy şyň haram diýip höküm beren özi. Iýip berende özleri Şägirtleri bütin Türkmenistan sen gözle, haýsy bir Jelal Kalyň yzyna düşüp gelen adamla haý şu zatlar dogry däl diýip iýmän gezip ýör. Bir wagt bir zady ol 18 ýyldan mundan ozal ýazylan kitap. Bir wagt ýüregi gyzyp iman joşup ýazypdyr. Haka dürülmän o-da millet şoň şägirdi bolup harama meňzeşip ämin diýip ýörler. Bu taýda mende Jelal Kalydan sorasalar näme? Ha alyp barýanlar dogry diýeýin. Ýok seret Ahun däde sen üç ýedi 40 diýäňdä üç ýedi kyrkyň şo wajyp parz bilmese edeniniň işgäli ýok diýýär Ahmet ahun Gurbanpur da ony özüňiz-de aýtýaň. Onsoň size bir açyklama beripdir bir ahun ady ýadyma düşenok Bezzaziýe fet näçe alty ýedi sany fetwa kitaplardan size delil getirip beripdir. Wada gardaş wada Hytaý wada Gulak as wada üçi üçi Gulak as Gara gözüň wada ýapjak bolýaň ýamaşaň gapy açýaň men näme diýen wada Türkmen sährada mejmei fykhyda biz oturyşdyk şu aý gyrky ýüzi ýylyň hakynda şola film wideo aldylar sesse men zebt etdim şo tada bolan gürrüňi üýtgetdile Basyldyla, üýtgetdile, näme etjegini bilmäni. Wideony men şeýle ber diýdik, bermedile. O hyýanat etdiler-dä, men näme edeýin? Men çäräni tökedip, sesi, üstüne barahym, suratlary goýup, şu suratyny millete kökedim. Men näme edeýin? Onda-da, şu uly hyýanatyň içinde-de, şeki maňa milliarda, milliarda, milliarda dollar, tümen her ýyl harç bolupdy. Şo hyýanatyň içinde-de, onda-da Kemal Ýahun tagsyr näme diýdi? Üç günde haramlygyna şekimiz ýok diýdi. Siziňkiler üç günde diýip geldi. Näme diýip elli-altmyş ýyl bäri üç günde bişirmekligiň haramlygyny aýtmadylar. Bu gün aýtdylar, hi. Sen ýapjak bolsaň başga gürrüň agzama ýap. Mende gürrüň ýok. Menä sorag-jogapdan çykyp geldim gardaş. Men seň gürrüňiň maňa bu gürrüň gerek gürrüň däl. Sen ýapjak bolsaň ýapa. Boldy onda ahun däde seret sizdenem uly haýyş Şu wagt agzybirligiň wagty, dogry dälmi? Agzybirlige çagyrýan hemme kişine Begmuhammet diýip bir başymyzda bir bela bar. Şol näçe sany ýaş adamlary, ýaş oglanlary özleriçe Kuran, Kuran müştehit boldular. Onsoň her kim hadysdan höküm çykaryp otyrlar. Onsoňam bular şulara garşy göreşmäge çagyrýan. Ýagny öz aramyzda Hanefi mezhepde däl-de, şulara garşy göreşmegi çagyrýan we öz aramyzda-da agzybirlige çagyrýan. Ikinjidenem, şoň ýaly zatlary öz ahunlarymyzy ýamanlamalam, zadam etmälem. Şoň üçin şu Begmuhammede garşy göreşsek gowy bolar ahun. Wele gara gözüň wele maňa Begmuhammet bilen her kim bolsun. O musulman doganymyza men Henefi diýip gelip Henefi mezhebi dogry okymyzok derekli nagadar ýerde ters fetwa berýä. Siz-de şeýtýäňiz-dä gardaş. Şol-a men henefi diýýär özüne her näme-de bolsa. Halyňky henefi mezhebiň hem akydasynda, hem nagadar amallarynda ýalňyşyp dur. Etýän gawy işleri bar, gawy düşündirýär, gawy tefhim etýär men oňa gürrüňim ýok. Oň ajy-ajy dolanşmakdygyny men söýemok. Hop, siz-de şoporym-da. Meňe siziň ikiňiz-de şu wagt gynansak-da bir adam bolagly. Men, men henefi mezhep, Men at tutjak-a gardaş, men bizar at tutmadan. Siz gardaş, gaýrat et şu ussatdan at tutmasyn, özi şu wagt palança wagt bäri Türkmenistanda at tutanaklar. Men at tutamak dogrusy. Sen gaýrat et inşallah şu ussatlaryňa tabşyr göz üstüne inşallah. Seret Ahun däde maňa ikiňizem bir diýäňdä men ilki bilen-ä Hanefi mezhebinde dogry dämi? Onsoň oň akydamda ä Hanefi mezhebiň Maturidi akyda. Ýöne ol Maturidi akydada däl Albani şoň ýaly bozuk zatlaň yzyna düşüp ýören bilen meni deňeme. Ikiňiz bir diý. Ýani özüň ýalňyş gürleýäňdä Ahun däde. Şu ýapjak bolýan ýalňyş gürleýäň. Garagözüm. Sen eger Maturidiň çyn bolsa mende Maturidi. Sen bar Maturidiň kitabyndan ölüleri çagyrmaklyga fetwa getir. Mende toba edeýin. Siziň Maturidiňiz eger şu bolsa Maturidi akydada ölüleri çagyrmak ýok gardaş. Bamy inälekem wede şi Ahmad ahun Gurbanpuryň kitaby şi. Hakykatul wesile we mahiyetul weseniye diýip. Bu şyda öz kitabynda müşrikane Mekgäň Alla ynanýanlygyny düşünmäni düşünip, kitabyň öwüni ardan kesip, müşrikane Mekgäň ýanyndaky butperestle, şu Mekgede butperestle Alladan başgany Halyk bilýär diýmekligi alada edip, Nebras diýen agyda kitabymyzyň öwüni ardyny kesip, Hyýanat edipdir-da. Hany Maturidi agyda? Maturidi agydada men saňa gel, Ymam Maturidi rahmetullah özünden ibereýin, ybarat ibereýin, ki müşrikany Mekge Allatagaladan başgany Halyk bilmeýärler. O Maturidi sen diýýäň, Kuran pur tagsydy Maturidi men diýýär. Emma dogry Hanefi mezhebiň kitabyna gelen zady öwnadan kesip, Öz duýgusyny orta atyrýar. Nirde maturidilik nirde hi. Ýa inädekem yzynda du. Telahon tagsyr men maturidi diýýär. O pygamber hemmede hazyr nazyr diýip du. Şu maturidiň nirende bar bolsa getir men toba etjek dogrusy. Ýogsam mundan maturidi çykmaýar. O tagdan o musulman doganymyz hanefi men diýýär. O pygamber hazyr Ýok, hazyr-nazyr, Durul Muhtar haşiýesi Ibn Abidin, bu hazyr-nazyr diýse küfür bolar diýýär. Amma Durul Muhtar haşiýe Tagtawi-de bu küfür bolmaz diýip, o Jyn süresinden bir neme getirip berdim. Ol Gara gözüm, öze, gara gözüm, öze. Hetmin, hetmin marahy, hetmin kofr bolmak däl. Dogry däldi agajan. Men bir adamdan bir musulmana kafir diýesim gelenok. Ýöne sözüň gysgasy göze gardaş göze sen maturidi diýeň men-de maturidi diýen. Ho arada kitap bar şu kitap gyzawat etmeli şeýdemi. Seň aýdanyň bilen-ä bolmaýar. Bagyşla Hawale, bagyşla. Enheme, enheme adam bar, özüni men musulman diýýär. Hop, enheme musulmanlaryň içinde Hudaý Tagala Kuranda munafyk bar diýipdir. Men her kim men musulman diýen, menem musulman bolmaýa ki Hudaý Tagalaň ýanynda. Hop, bolýa Alijan, tökedäýli gürrüňi, Alla Tagala ýaranyň bolsun.